Öz serhetçäklerinde koronavirusun ýokdugyny tekrarlayan Türkmenistanda barha köp Covid ýagdaýlary ýüze çykarylýar. Yerli lukmanlar ýokunjyň ozalky tulkunlaryndan tapawutlykda, degislilikde has aňsat geçýändigini, seýlede paçygaly ýagdaýlaryň tas ýokdugyny belleýärler. Liwawyň dolandyryş merkezi Türkmen hawatda koronavirus ýagdaýlary barha köp ýüze çykarylýar. Virus tapylanlar dessine keselleriň öňüni alyş gullugy tarapyndan hassahana alınıp gidilýär. Diýip yerli çesmämiz 9 awgustda gurrun berdi. Ol her gün häkimetleriň talaplary esasynda ýurduň beýlik tebitlerine siýahat etmekçi bolýanlaryň keselleriň öňüne alyş gullugyna baryp Covid testini tapşyrýandyklaryny, seýdip hem bu wirusa ýoluganlaryň anyklanýandygyny belledi. Aşgabatda Abaza we Daşoguza gitmek üçin her gün 250-300 adam keselleriň öňüni alyş gullugynda test tapşyrýar. Bularyň arasynda bir gezekde adından 25-30 adamda koronavirus ýüze çykarylýar. Ol adamlar dessine üzgünleşdirilýär, şeýle-de olaryň maşgalak zalaryndan hem test alınýar. Diýip atlandyrylmaslygyny soran çesmämiz nyktady. Ol Covid tapylan bir ýaşaýjynyň öýüne ýürüti gorugly wasyndaky bir maşgala lukmananyň gelip test alanyndan soňra onuň çağlaryndan hem koronavirusyň tapylandygyny, munyň netijesinde onuň gatnaýan çağlar bagynda hem köpçüliklen test barlyklarynyň geçirilendigini aýtdy. Munyň ertesi güni gurrunga gidýän çağlar bagyndaky 4 terbiýeçiden we enekeden virus tapyldy. Olar hem şol bada hassahana ekdildi. Diýip çesmämiz çağlar bagyndaky bir näçe enekäniň sözlerine salgylanyp maglumat berdi. Bellesek çesmämiziň we azatlygyň söhbetçileriniň hopsuzlygy nukdaý nazaryndan anyk adam we yer atlaryny seýlede takyk seneleri agzamakdan saklanýarys. Sol bir wagtda azatlygyň çesmesi bilen söhbetdeş bolýan lukmanlar Covid-iň nowatdaky tulkunynyň ozalkylary garanyňda has aňsat geçýändigini aýdýarlar. Saglyk işgärleri virusa täze ýolugýanlar köp bolsa-da keselçiligiň öňkülere garanyňda hasaň saat düme ýaly geçýändigini aýdýarlar. Olar häzir koronavirus sebäpli saglyk ýagdaýy yaramazlaşyp helak bolanlara entek gabat gelmänliklerini hem aýdýarlar. Diýip çesmämiz sözüne goşdy. 2019-njy ýylyň ahyrynda Hytaýda ýüze çykan Covid-19 ýokunjy 2020-nji ýylyň martynda pandemiýa yglan edildi. Türkmen häkimetleri sondan bäri ýurdun çäginde virusyň ýokdugyny öňe sürmegini dowam etdirýär.